Çaqayevsede Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başçısının ornmasarı vazifesinden boşadyan. Siz gidiverin. Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başçısının ulug ve aragatlaşık toplum boyunca ornmasarı vazifesine Batır Annayev'i bellemek barada karara geldim. Annayev münmöle geçinde täze vazifede nähil işecekdiňiz barada aýdyp berin. Şuňur hormatly ýan belent mertebeli prezidentimiz. Siz maňa bu näme jogapkärlik wezipenden ýatyňyz. Maňa bileren uly ynamyny ödemek üçin toplumyň ählakly berişgärleri bilen bilelikde sizin parasatly başlygyňyzdy türlükli durmuşa geçirilýän ulug we aratlyş bolganyny mundan öýletdi. Kämilleşdirme urunny anyp balýan işlerim nasip koşmak üçin ak yürekli rahmet çekjekdigim barada inandyrmalarymyny kabul etmeňiz sizden ul hormatly haýyş edýär. Belent mertebeli prezident sizin we milli liderimiz Gahman Arkadam janyňyz sag ömrüňiz mertebeňiz belent ýetir behretli işleriňiz hemişe rowaşyklara beslendir. Size üstünlük arzu edýän.